Dünyada iň meşhur aýdymçylaryň biri. Aýdymçynyň 1982-nji ýylda çykaran Thriller albomynyň yer ýüzi boýunça 66 milyon nusxa satylyp, ol hemmede gurun iň köp satylan albom bolýar. Bu albom 8 sany Grammy baýrany alýar. Maýkl Jeksonyň Moonwalk, ýagny A ýürüýüşi adly tanty, dünýäde iň meşhur tantylarynyň birini bolýar. Aýdymçy 1983-nji ýylda oýlap tapýar. 1990-njy ýylda Maýkl Jekson 7 milyon Amerikan dollary çykdyjydy. Screen adly şekilli aýdymy çykarýar. Ol şu wagt içinde dünýäde iň gymmat şekilli aýdymy bolýar. Milyonlaryň söýgüsine munasip bolan ýyllaryň daş kespi henidem adamlaryň dilinden düşenok. Jekson alından 13 tane plastik operasyony geçiripdir diýip hadaplaýar. 2008-nji ýylda Maýkl Jekson musulman dinini kabul edýär. Ol öz adyny Mikhail ibn Yusuf Abu Emir Al-Gari Jekson diýip ýetdirýär. Aziz, Maýkl Jeksonyň musulman adynyň bardygyny bilýärdiňizmi?